Yurtdaşlar, dogan gardaşlar, gysgaça ýöne ünsüldingläň. Kolonial esger bilen başlanmaýar. Kolonial halkyň yeriniň elinden alynmagy bilen başlanýar. İlk umumy diýerler, soňra döwletiňki diýerler. Ahirinde bolsa hiç kiminki däldigi belli bolýar. Eger yer hiç kiminki däl bolsa, diýmek halk hem eýesiz hasaplanýar. Yersiz adam, eýsiz adamdyr. Ol öz ýerinde häkimiýetiň krejiti ýaly ýaşaýar. Şonuň üçin dekolonizasiýa bir şagar däl. Bu adama öz köklerini, yerini, mertebesini gaýtaryp bermekdir. Esasy zadiýatda saklan. Yeri adama gaýtarsak, sesini gaýtaryp bereriz. Sesini gaýtarsak, ýurdu gaýtaryp alarys.